Ey, bu etin bagası näme ya adamlar? 4 sansomsa 50 manat pul töledim diýär biri. Oň videosuna maýyrda aýtdylar ya. Ay watan dönükde, dönükde täbi etin bagasyny aýtdy da, anne dönük bolýar da. Onuň aýyrýarlar da anya videonu. Etin kilesini näme ya adamlar diýse watan dönük bolýar ýani. Sikmişim olur ýaly watanyňyza da, prezidentiňize da. Adam bir ýeri bar näleligini aýtsa, aýyrtýarlar onýal videonu. Yine bir çağam tapamak diýip video paylaşıp ýatyr. Oň videosuna aýyrdypdyrlar. Götüňi çatjam, gel gallanjadan menkini aýyrdyň sana o. Götüňi çatjam, gelin menkini aýyrdyň, men kanalymdan men videomy aýyrdyň sana. Bam götüňi çatjam şoňa. Ya yapyň men kanalymy. Birini yapýaňyz, birini açýan men. Salamu aleykumlar. Yok vatandaşlar, habar yok. Resmi ağızdan hiç kimden haber yok. Dün 14. Ağustos'ta şu Alişerlen Abdullah için protest geçirildi. Men ýa-ni TikTok'umda paylaştım. Görün. Protest geçirildi ve şu taýda Göç İdaresi başkanlarına protest bildirdiler. Hava. Senem yunarlar netip bolsa diýen olun Nuri olong türmesine sığjak kiçik adam dälänni. Ýygnaryňyz, öň ýygnaryňyz belki öne inni. Men o türmäňize sygammaga. Meni salmak üçin müňlerçe adamyn bile salmaly bolýaňyz. Müňlerçe adam sığmaýar ýa-ni o türme. O türmäni alagadan başyňyza ýekýär inşallah. O türmäni inşallah başyňyza ýekär. Odan nepemidir ya da beýleki türmelöňiz resmi ağızdan hiç ile habar yok. Göne akidilendigine güýçlü şüpheler var. Göne resmi ağızdan aýdyp bilen oklar. Biz bilen görüşýäňiz, biz bilen gidişýäňiz, ýöne mertlerçe gidişip bilen ha. Mertlerçe. Adwan bilen yok. Siz şunu etdiňiz, menem şunu etdim diýip bilen yok. Sıtşýaňyz, resmi ağızdan aýtmaga da gorkýaňyz, eden dadyňyzy etdik diýip bolýandyra, etdiňiz ha. Mysal üçin 2 tane oğlan alyp giden bolsaňyz, ay hoşular biz alyp gitdik diýip bilýänsiňiz ha. Arkadaşlar, arkadaşdan gisleri. Siz jogap beriň, näme üçin hökümetiňiz eden işini açaçan men şunu etdim, edýänim şulay diýip bilen ok. Näme üçin diýip bilen ok? Şu taýdan belli däme o siziň arkadaňyzyň gorkýanlygy. Şu taýdan belli gork oturýany. Gorkuda gatebet gorkýarlar. Ne Türkiýe resmi ağızdan bir zat gürleýärler, ne Türkmenistanda gürleýärler. Aslına söresem bizim oğlanlarımız var ya vatandaşlar. Beýleki döwletlerden hem has merde oğlanlar. Näme üçin diýip aýtsaňyz, beýleki döwletlerde türmäge girýärler, o türmede adam şekilli adwokaty bolýar. Türmede olara urup ýenjip ýa-da pytka eden oklar. Bizinkilerde, bizim türmämizde absolutna habar yok. Türmäde düşen adam barada, esasanam siyasi tutsaglara hiç ýyllyk adwokat kömegem berilen ok. Şonda görüşýärler. Bizim oğlanlarymyz mertlenmez. Näme üçin? Çünkü mert. Çünkü bizim türkmenler mert bolansaň görüşýärler. Beýleki döwletlerde türmäge girersiň, çykarsyň, Arif diýip biri wa Antalyadan. Nime köçede zatda mikrofon tutup zat edip sonra
giriye çık ya şey dip dur ol. A bizden ehli. Bizden havar alıp bolonok vatandaşlar. Nirde olur, can sağım olur. Misal üçün türmedekinin telefon canlaşmak hakamma bilýänizmi şonu? Telefonlaşmak, canlaşmak hukuky var. Hani o hukuklara näme boldy? Şular ýalyk döwlet bilen hem işleşýän döwletlerim aslına seresen bir tarapdan cinayet edýär. Yani Türkmenistan bilen kim haýsy döwlet işleşýän bolsa şolar cinayet edýär aslında. Çünkü sen birinci bilen minimum standartlar var, bir döwlet bolmagyň standartlary, türme şertleri bolsun, kanun bolsun, kadyet bolsun, prokuratura bolsun, özüniň bir belli bir standartlary var, minimum. Şo zatlar ýok. Şu Türkmenistan döwletimizde ýok şo zatlar. Şuňaňyz. Yani şular ýaly döwlet bilen işleşmegem jinayet diýip hasaplaýar. Yani näme sen bu döwlet bilen bir garakça bu döwlet diýip bolanyň, ama garakçy, galtaman, talaňçy başga iş zat däl ki. Ene şu wagt aýagallygyny Azatlyk radiosunda aýdyp dur, gyýgyryp dur. Türkmenistanyň içindäki mekteplerde mollumlar, onuň saglykçylardan palta gitmek talep edilýär we gitmejek bolsaň ýeriňe 30 manatdan her bir adama günüňe tölemeli. Günüňe 30 manat tölemelisin. Men saglykçy, pürçüm bu taýda palta. Ya da men mollum. Maňa näme seniň paltaňdan? Ya palta näme? Paltan men üçin ýygmaly. Nirden mollum palta bilen gatnaşygy var, yani palta bilen mollumyň gatnaşygy nirde var vatandaşlar? Palta näme mollumyň bu jogapkärçiliginde mi palta ýygmak? Daýhanyň jogapkärçiliginde. O hojalyk ministerligi ol. Mollum bilim ministerligi. Olaň ministerlikler ama bir däl oň. Ne mollumlar, o zatlara, saglykçylara olur. Saglyk ministerligi olardan palta ýygmak we şoňa eger gidip bilmeýän bolsaň ýeriňe adam tapmak üçin 30 manat alýarlar. Pürçüm palta taýda. O paltany ma sen arzanjak baha alıp 20 sesine 50 sesine satýaňa daýhandan alıp. Daýhana normal pulum tölen o sen oň üçin. Ne awgust aýyna aýagallygyna şu wagt sagýarlar. Mollumlaram sagýarlar, saglykçylaram sagýarlar. Beter bolun. Eger şu hökümete işlemäge dowam edýän bolsaňyz beter bolun. İşten çıkan zok dämi? Beter bolun. Ýa, işlemäge dowam edin. Garangy aksyn. Eger şo işten çıksam ajölýän bolsaňyz diýmek imanyňyz ýok siziň. Diýmek Hudaýa bil baglaňyz ýok siz. Hudaýa bil baglamaýanyňyz üçin beter bolun. Ýa. Eger men şundan çıksam ajölörün diýän bolsaňyz, diýmek onu Allah'nyň Rezzak ady we ırskalygyny berýän ady, ırskal berýän ady Rezzakdyr. Onu diýmek sen Allah'nyň 99 adyndan biri bolan Rezzak adyna hormat goýaň, adyny filan ok sen. Sen men işten çıksam aç kalaryn diýen çünkü. Onu garaň aksyn, beter bol. Onu sizi Gurban uly cezalandyrmaga laýyksiz. O. Beter bolun. Soňam çıkıp nalaýaňyz, özüňiz öýüňiziň içinde gok edýäňiz, iş yerine sizi başlygyňyz käýä bolýan dymyk gaýdýaňyz, öýüňize gelip öýüňiziň içindäkiler bilen gok edýär. Öýüňiziň içindäkiler bilen gok edýäňiz. Güýjüňiz, gaýratyňyz etýärmi, öýüňiziň içindäkiler bilen näl, başlyklar bilen gok edin. Ondan çıkarıp bilmeýän gaharyňyzy öýüň içindäkiden ýa goňşuňdan çıkarma, ýa köçeden geçip barýandan çıkarma. Şu wagt Türkmenistanda ýörgünli zatlaryň biri şol vatandaşlar. Bir ýerde bir hakyny ýalar, adet ýalar bolýan, oňa güýjetnok, oňa götürýärdi, öz ýalak ejizek birine edýärler. Öz ýalak ejizek birinden çıkarýarlar. Türkmenistanda ýörgünli zatlaryň biri şol. Beter bolun, iň bir-biriňize bolýarmy? Hökümete karşı durup bilmän bir-biriňizi iýmäge dowam edin. Bolýar? Bizem dinlemäň, biziň ýanymyzda da durmaň.
Bizim videolarımızda da like basmaň, repost etmeň, gorkokloň ýurduna adalat gelermi o? Gorkokloň ýurduna adalat hiç açanam gelmeýär watandaşlar. Gorkmağa dowam ediberin bolýarmy? Bir başa bir ölüm diýip köçä çykyp görüşüp başlamasaňyz, intäk näme un görýäňiz? Bu unndan gözem küýsäsiňiz intäk. Awa. Allah can, Hudaý can. Şulu olanlar ekedilen olsa? You working? Yes. I have one pellet. No, I'm not working. Sorry. Ni şutayda ayın näçe vatandaşlar ayın 10 verşi. 20-sine çenli garaşşat vatandaşlar. 20-sinden 22 Ağustos'tan soň netip bolsa çağırışlar edip başlaýar. Gün data belläp başlaýar. Ondan soň konkretne görüş başlaýar vatandaşlar. Şu ýyl bir zat edeliň. Действительно hemmemiz ýadadyk. Siz hem ýadadyňyz, halk hem ýadady. Şu ýyl bir zatlar edeliň adamlar. Muny men sizden men isleýänim üçin edem ok. Ýa-da aktivistlerden Talip ya Murat Kurbanov ya Muhammed Düýeci isleýär edem ok vatandaşlar. Birden siz isleýäňiz, size gerek. Sizin üçün biz şu çağırışı edip berjek inşallah. Şu çağırışan bir edip berilmesek başkası edibilýän ýok. Etsin onu, hani siyasata koşulman ýörün, garaşsız TikTokerlar, bloggerlar etsinler edibilýän bolsa. Eger şu biziň edýän işimizi aňsat görýän bolsaňyz, ay daşar ýurtdan oturup halky çağırmak aňsat zat diýän bolsaňyz, hani edip görkezin da. Edip görkerin hani yani keşke Amerikadan sayk däli çağırış etsedi. Edenowa anha. Edenowa. Ya başka nemeler tanalyan oğlanlar, gyzlar etsedi. Edenowa haýsted ýa şonu ýazat. Hiç semeden ok. Etme gayratlaram çatanok. Diýmek bu zatym çatanok. Diýmek bu zatym çatanok. Diýmek bu zatym. Şolary azatlar etmeň adamlar. Etin kilesi näçe bolupdyr diýe, etin kilesi. Etin kilesi näme o adamlar diýip video çekýär bolyn. Onuň videosyny aýyrtýarlar. O etin kilesi näme o diýse. 4 san somsa 50 manat pul töleýäňiz. 4 sancak somsa. Awa. Men internetime de ataka edýämi. Nada şutaýda men size aýdaýyn, şu bolup ýören ýerimde internetim başta gowdy watandaşlar. Şundan 2 hepde öňürägine çenli, most 3 hepde boldy, 20 gün öňürek. Şu taýynyň internetem gowdal. Men şu ýürütde daşyndan öz internet paketim satyn alyp edýänler. Şu internetten beresler gelen ok. Götte çatda bular çünkü watandaşlar. Yani meninden yani şu zatlarda hemmesi bile işleşýärler. Vatandaşlar sizin ýurduňyzyň wara düzelmegi, zat etmegi bu ýurtlara gydykly däl o vatandaşlar. Olara senin gazyň barmy, neftiň barmy şo gydykly. Şonu diktatoruna ulanyp alyp bolýarmy, hawa alyp bolýar, bolly şo. Bulara bu döwletlere şo gydykly. Sömürgücü. Yani bir wagtlar ine gallanca sömürgücü döwlet bolup Surinam, onuň ýene bir küçük döwletleri, Indoneziya, şo döwletleri sömürýärdiler da şo taýynyň gyzyllaryny, zadyny alýardylar, ýeriň aşagynaky bolyn. Baýlyklaryny alýardylar şolar bolyn. Tarih sapaklaryna altın çağ diýip gürrüň berýärler şonu. Biziň altın çağymyz diýip gürrüň berýärler şoňa. 1920-nji, 1970-nji ýyllar aralyga çenli. Biziň altın çağymyz bolan, ene biz şo döwürlerde Indoneziya, onuň Surinam ýaly döwletler biziň golassymyzda diýip şonu altın çağ diýip gürrüň berýärler. Çünki sömürýärdiler şonuň baýlygyny. Bu döwletlere seniň ýurdun gyzykly däl adamlar. Ene meniň internetimen beresler gelen ok şu döwletler. Seret öz internetim şu wagt doňony men nädip bildim aşakdan hat geçýän ok. Radeden ok. Bolmasa şu taýynyň Wi-Fi'ni ulanyp oturýan.
Gatı necisi bular wara. Men her hilek risk başımızda baram bolsa hakikatlar aýtmaga dowam edýän watandaşlar maňa ol haýsy döwletde ýaşaýandygym ýa nirdegim de mel gazakly däl. Eger aýdaly şu elimdäki telefonum internetim bar bolsa men aýdan şu zatlar size. Öne siz watandaşlar sizden biraz tijenmeli. Taýna garaşyp oturýarsyňyz köpüňiz bara. Taýna garaşmaň adamlar gaýrat edin. Taýna garaşsaňyz hiç hasanan bolmaz. Her kim bir zat etjek bolmaly, video çekmeli, paýlaşmaly. Meydanlara çykylýan wagty meydanlara çykylmaly. Biz näli diň efirlerde oturamda wa ýeri gelýär meydana çykyp meydana deýiş edýär. Mana insan kusapar meydana çykyp baýdak basamda nä hilek boldy. Türkmenistanyň ýüzüni tutuş dünýä tanatdyk şo taýda. Öz elleri bilen TikTok'da Türkmenistanyň territoriýasynda eşitmeýän galmady. Şeýdip görüşmeli adamlar. Diňe ekranda däl, meydanda da görüşmeli. Janymyzy orta goýmaly, riske de sokmaly. Ziýan ýok. Zato şu rejime gurban bolup ölenden garşysyna görüşüp öleniň gowy dämi? Rejimiň garşysyna görüşüp ölenimiz gowy dämi adamlar? Özüňiz aýdyň da. Biz näme üçin gurban bolmaly? Tagam gurban edip otur. 38.000 tanak adam türmede diýe. 38.000 adam. Şolar aktivizme goşulan çünkü basylmadylar adamlar. Şolar sesini çıkarmasa da basyldylar. Köpsen biýune. Ana düýnüň bir aýal maşgala ors diline öz çagasyny gözläp tapylman video çekdi. Biýune adamlar, biýune, ana şu biýune bolan soň şeýdip video çekýärler. Ýene de o Balkandan bir şeýh iftip maşgalasy 2 tane dowuny basypdyrlar. Çagalar bilen köşkede barıpdyrlar. Biýune adamlardan doldurdylar watandaşlar. Siz şu ýolda görüşseňizem, görüşmeseňizem şu rejim sizi gurban edýär. Sizi görüşmeň tapagy ýok, sizi gurban edýär şu rejim. Şoň üçin görüşüp gireniň gowy dämay, girýänem bolsak. Biderek öne şeýle berenden ýatyp galandan atyp galypdyrlar. Urşup görüşüp bereniň gowy däm watandaşlar. Şeýle de alýar ol. Sen görüşme alýar ol. Daşar ýurtlardan mazarlyklarda bir giden türkmenlenmez ýatyr. Bir gideni 5 ýyldan 6 ýyldan soň öýüne hojalygyna barýar. Urşdan gelen ýalak bolup ağlaşyp, Hudaý ýoly berişip, sadaka berişip. Görüşme serowna çekýäňiz da şu ýoluň ejirini. Onun näme üçin görüşüp ölmeliler biz, görüşüp geçmeliler bu ýoly. Görüşsek bolyn şu zatlara nokot goýup bilýär, görüşsek. Görüşsek şu zatlara dur diýip bilýär adamlar. Tagam şu hökümet dımdırma üçin görüşýär. Siz dımsaňyz olara eýem avtomat kömek edýäňiz. Yani dımsaňyz avtomat eýem şoňa kömek edýäňiz. Yani ana Alişer bilen Abdullahy näme üçin alyp ýygnaýarlar? Dımdırma üçin watandaşlar. Şol olanlar alınmadyk bolsa şunlara çen efirler ederdiler, gurrun ederdiler, bir zatlar aýdardylar. Sizler gelip derdiňiz, aýdardyňyz. Bir giden Türkmenistandan derdin aýdýanlar bilen gepleşerdiňiz. Olar diňlerdik. Yani şol olanlar şu dımdırma üçin edýärler. Dımmak ullokan goşant watandaşlar. Biziň iň uly ýalňyşlygymyz dımmak. Türkmen halkynyň iň uly ýalňyşlygy dımmak watandaşlar. Dymanyňyz üçin şu rejim öňe ödýär. Şu rejime goşant goşulýar. Dogry aýdýaň Muzaffer, olar bizden diýmaka, biz olardan diýmeli adamlar. Biz olardan diýmesak, olar bizden diýýärler watandaşlar. Aty dogry aýdýan. Sen görüşme tapagy ýok, olar şeýle de siz diýnirýärler watandaşlar. Sizin köpüňiz daşar ýurtlarda sergezan bolup diýýäňiz. Eýem näçe tanak oglanmamyz diňe dokument üçin, Russiýanyň dokumentini almak üçin urşa gidipdirler. Näçe tanagymyz daşar ýurtlarda dokumentsiz kösenip ýörler, öýüne barmakdan çekinýärler, gorkýarlar.
şunu ödem yeterlik adap değil mi size? Ho. Kaçana çendi beydip gulyalı sergezan olup göreceksiniz. O yurt, bu yurt. Bir tane düğüm çörek üçün, öz çağağına da öýlendirme üçün, durmuşa çıkarma üçün, olara bir jaý salyp berme üçün. Şuratlar edýäňiz. Hökümetin etmeli işleri bular, vatandaşlar. Hökümetin etmeli işleri bular. Size jaý salyp berip, aňsat yeňillikli kredit alyp bermeli. Size şu jaý alyp biler ýalak aýlyk bermeli. Aýlyklar ýokary bolmaly. Pes aýlyk bilen siz alyp bilmejeňiz köremelimi? Nädip şondan soňam şu haramzada rejimi berdim Medifleri gowurup bilýäňiz? Nädip gowurup bilýäňiz şol adamlary? Size 5 milyon aýlygy laýyk görýän adamyny nädip gowurup bilýäňiz siz? Itin günni görkezip kösäp ýören adamyny siz nädip gowurup bilýäňiz? Men maňa düşündiräň-de şonu. Men nädip näme üçin gowurup bilenmok? Siz nädip gowurup bilýäňiz şol adamyny? Eger gowurmayan bolsak, onu diýmek hemmämizden bir birleşýän ýerimiz bar. Şol adamlardan ýigrenýäs, şol adamlardan nefret edýäs. Bir postun boşatmagyny isleýäs, hemmämiz şu taýda birleşip bilýäs adamlar. Biziň şolara bolan ýigrenjimiz näme üçin bizi birikdirenok bir-birimizi? Hemmämiz ýigrenýäs şuny. Näme üçin biz şu ýigrenýänligimiz üçin birikip bilemdik? Bir-birimiziň ýanyna durup bilemdik. Ýigrenji adamlar. Şu rejime garşy ayağa galalyň vatandaşlar, ayağa galalyň. Şu rejime garşy ayağa galmaly. Biz başka variantymyz ýok vatandaşlar. Ayağa galyň vatandaşlar. Ayağa galmakdan başka variantymyz galmady. Türkmenler ayağa galmasa hiç haçan gowy durmuşa ýetenok. Ayağa galmasaňyz hiç haçan siziň ýüzüňiz gülenok. Hawa. Türkmenler ayağa galalyň, Türkmenler ayağa galmaly. Bolmasa ýeken ana Alşer Abdullahyny ýitirişler ýaly, onuň kowlunlary ýitirişler ýaly. Sizlere mitriyäler. Sizlere mitriyäler vatandaşlar. Ertikün çağalaňyz size kaka, ece, bize näme üçin bular ýaly durmuş goýduňuz diýseler näme diýjek? Gorktuk balam, saçtyk balam diýjek misiniz? Balagymyzy doldurduk, gürlemäge gorktuk. Balagymyzy doldurup götümizden dem aldyk, osurduk diýjek misiniz? Näme diýjeksiniz? Saçtym oğlum mene, gün erkek aýdyn saçtym diýjek misiniz? Näme diýjeksiniz? Ay saçak kaka diýer oğlum sana. Saça oğlum skeýnler. Siz wagtynda mertlerçe görüşmäniňiz üçin ine bir de şuunu berdiňiz. Innem men ölümme seret kaka diýse. Men nädip gözüň öňünde ölüp barýan seretin ha. Awa taşar ýurtda, aýraçylykda, onna munna ýurdun içinde türmede ölüp oturanyny görersiňiz, öz çağalaňyzyň. Birinki aýtmak, dinleseňiz, dinlersiňiz, dinlemeseňiz hem başyňyza gelenler razy bolursyňyz şu zatlara. Awa käşke şo wagt görüşdik diýersiňiz. Ayağa galmaly, näme delliýän maýa? Ayağa galmaly, näme etmeli? Ayağa galmaly. Başka variantymyz barmy? Aýdany. Ayağa galmaly. Ayağa galmaly. Türkmen halky ayağa galmaly. Ýakyn wagtda çağırışlar etjekler. Şo çağırışda hökman bizi ilerlemege dowam edin. Şo çağırışlanmaly. Hökman eşdiň YouTube'da, TikTok platformalaryna dürlü kanallar var. TikTok'larda bulan hemmesi paylaşar. Şo datada da vatandaşlar hökmany suratda ayağa galalyň bolýan vatandaşlar. Gorkmaň çäresi ýok. Yani gorkmak çäre däl yani. Gorkmaga dowam etseňiz, onu başyňyza gelenlere de razy bolursyňyz da. Gorkanyň bilen ajal bir gün öňe tüýşenok, ýa ýa-da tüýşenok vatandaşlar. Gorkanyň bilen bolmanam bu ýolda sen men ýene birimiz janymyzy ortaga goýup görüşmesek, birimiz janymyzy pida etmesek, nädip bizi ýeňmeli bular? Nädip almaly adamlar? Aýdyňany, nädip almaly? Nädip etmeli? Berdim Medifleriň
halka peýdala eden da yok şuňa çenli. Hani ýekece zat ýatladyň maňa ne şular şu halk üçin gowda etdiler diň. Ene şu Nohorowasyna til alypdyr bolan şona ma telekeçilerden toraya diýen. Şoňa adam telekeçilere şu taýda Nohorowa erwet bolupdyr bolan pul goşuň pul beriň diýip diýe salgyt kulluň işýarlary me hökümetiň nemeleri bar ýa diýe telekeçiler goý. Bermäň telekeçiler. Bir köpüň bermäň wara. Hökümetiň özetsin. Şular ýal günler üçin fond aýyrmaly ol. Budjetde aýyryp goýmaly şun ýal günler üçin. Fil, betbaççylyk üçin, yer titreme üçin, başka zatlar üçin. Ýan-ýakynda yer titremede bolmadymy? Bolla watandaşlar o. Yerem titrede. Jaýlaram ýykylyp biler, ýumurlyp biler. Ha onuň hal bular siz daşarda bir ýerde gider yer ýokda, çadyrda ýaşatmak üçin çadyr ol bul alyp goýjak gelmisiňiz? Bular ýa zatlar üçin siz fond aýyrmaly näme? Yedek akçaňyz nerede sizin? O ne adam yok. Telekeçiler bermäň, bir köpüň bermäň wara. Ya mollumlar, ol sağlıkçılary aýlygyndan kesip paýta ýygyryp berlermi? Paýta ýygyrjak bolup berlermi? Onu konkretny pul işýär diýär o adamlar. Konkretny pul işýär diýär o. Direktorlardan eliniň çyzýany aý şolay bilýäňizmi Augustay? Boldawa ýeriňe özüň git bolmasa da ýeriňe bir sanak nime tutmaly oňun bahasy 30 manat diýe 150 manat. Onun ýa 1 milyon tölemeli sen. 1,5 milyon tölemeli. Berer ýörürsiňiz şeýdi para. Berer ýörürsiňiz watandaşlar. Şeýdip berer ýörürsiňiz puluňyzy, zadyňyzy berer ýörürsiňiz. Gowunam görmeýäňiz men size aýdaýyn. Halk bolup öz isleýän hökümetimizi gurmasak, öz isleýän adamymyzy saýlamasak, şonuň başa getirmesek, kösener ýörürs watandaşlar men size aýdaýyn. Menem siz ýalaga adam, sizden ütköşük adam ýok. Döne men şu zatlary halkymyzyň, watanymyzyň bähwidine aýdýan. Bu zatlar size gurban guly, ol bul aýtmaýarlar. Ayağa kalmaktan başka variantımız yok. Türkmen halkı ayağa kalyança hiç kaçanam filanıdan bolmaz, hormatınıdan bolmaz, ne yurdun içinde ne daşında. Sizi hiç kim filamaz. Sizi yurdun içinde de daşında da hiç kim sizi filamaz. Halkam filamaz, hükümetim filamaz, men size aýdaýyn. Halkam filamaya. Türkmen ya o gorkok millet o diktatoruna karşı görüşüp bilmän gorkup gören millet diýip serederler. Emmek şeyle. Haçanla özü ona Kazaklar ýalak, Gruzinler ýalak, Ermeniler ýalak aýaga almany öwrenirsiňiz. Ana şonu filarlar. Bu millet mujik millet özü nemes üçin görüşüp bilýän millet diýerler. Çeçenler ýaly. Mujik adamlar bular tuwalamy aýaga alyp ýumurdylar nemesini. Täze hökümet getirdiler. Türkmen halkyny diýip sizi baran ýeriňizde de ýurduňyzda da gedelenç edip görün ýeriňizde de filarlar sizi. Ondan berde sizi hiç kim filamaya adamlar men size aýdaýyn. Ne gelin ne erkek tapawdy ýok. Hiç kimden filamaýarlar. Halkymyzyň gelen güni ortada. Gelen ýagdaý ortada. Halkymyzyň gelen ýagdaý ortada watandaşlar. Türkmen halky ayağa kalmaktan başka varianty ýok. Şoňa da taýýar bolun. Ýakyn töwürde şu arada çağırışlamaz başlar. 20 awgustda çenli garaşýas. Şondan soňra çağırışlamaz başlaýandyr. Bizim oğlanlarım ekdilen olmak ihtimallığı büyük, yani %90 Alişerlen Abdullah'na mekettiler deyip çaklayaz. Anha vatandaşlar şu neçenli şol oğlanlar birimiz hemmemiz üçün deyip çıktı. Hemmemizden birimiz üçün görüşmelenim şol oğlanlar türmeden halat etmeli adamlar biz.
şol olanlar türmeden biz halat etmeli. Allah'can Türkmen halkının ayağı alıp şu türmelerdeki benneleri, bir kanun tutsav edilenleri, siyasi tutsavları kapısını açıp halat edip durun gününü görmek müyesser etsin Allah'can. Şoğunu görmek bize müyesser etsin. İnşallah. Şoğun begenç göz yaşları dökülün adamlar. İnşallah. Men inanýan Türkmen halky merdanadyr, mertdir, görüşür. Häzirlikçe herimiz aýry-aýry ýerde bir-birimizi tanamyzok, ýöne bizden sany köp. Men näme üçin diýen, bize jaň edýän adamlar gatykän bolma, watandaşlar gatykän adamlar bize gollaw hatlaryny ýollaýarlar. Liçkalardan, TikToklardan, Telegrammalardan sag bolsun hemmesi bizden badar siýalar. Biz ýüzüni, adyny bilemzok, ýöne bir ýerlerde bizi gollaýan adamlaryň bardygyny ananýas, köpdigini ananýas. Şoň üçin ýeke däldiňizi bilin. Sizden sizi belki ekrana çykmanyňyz üçin siz tananoklar, ýöne bizi tanaýanlar bize ýazýarlar. Sag bolsun, Allah ýalkasyn, gollaýançylarymyz käneken. Şu adamlar birleşsek, birleşip bir gün herekete galsak, watandaşlar men inanýan dudurup bolmajak zulüm ýokdur Türkmenistanyň içinde we 5 velayet bolup Aşgabatda tarap ýöremeler watandaşlar şoğun. Ýurdun içindäkiler 5 velayet bolup Balkan, Lewap, Daşoğuz, Akalyňam Tejen taraplary Tejen var, äne Sidem ikinci sort edip koydular ha. Sidem ýere gelende girip bilen gowa, ahal nomerler. Diňe aga nomerler, Aşgabatda salýarlar ha ýere gelende. Şoň üçin 5 velayet bolup Aşgabatda tarap ýörep, köşkün öňüne ýygnanyp, şo taýdanam şolaryň wezipesinden çekilmegini talap etmeli adamlar biz. Wezipeňizden çekilin diýmeli. Kökü damar bilen kökünden çözmeli watandaşlar. Şonu etmesek bize hiç açan gowluk yok. Owa. Sen wara sen görürsün şu taýdany. Agdymam hapalamaýyn sen ýaly üçin ama açamok bile firi. Görü şu taýdan. Owa. Ýa-me oda köýde düşýäňiz o ayağa galmaly liýas bolýan. Gaterwet aljaýaňyz da o. Ayağa galmaly liýas bolýan oda köýde düşýäňiz. Näme bolýar aljaýaňyz, ha? Näme bolýar aljaýaňyz? Aljyramaň. Biz asta ýoş ýygyňyzdan ýeterse inşallah. Aljyramaň. Siz ýaman öwrenişdiňiz da. Öňüňize gelen türmäe salyp, öňüňize gelen reşotka dykyp, bir gün halk ayağa alıp sizi reşotka dikar diýip oýlanaňyz o, ha? Bir gün halk ayağa alıp sizi reşotka dikar diýip oýlanmadyňyz, ha? Hiç açana. İnşallah sizem girersiňiz. Siz pikir etdiňiz, bal tutan barmagyny ýalar. Biz size barmagyňyzy ýalamany öwretjek inşallah. Biz size barmak ýalamany öwretjek. Şu barmagyňyz bir Türkmen halky bir gün ayağa alyp bir şeýle bir döwer bolun gaýdyp bal ýalamany geçerdiňiz wara. Türkmen halkynyň baýlygyny, milli hazinamyzy bally pasaplanýyz özüňiz, ha? İnşallah bir gün Türkmen halky size bal ýalamany öwrederler. Organ işyarlary, biz dinleýän organ işyarlary. Oýna demok, eger şu biziň aktivistlerimiz tutulanyny, äkidilerine ýa-da padwalla, hasap soraňyzda ýaman akyllyja boluň bolýarmy? Ýaman akyllyja boluň. Ýürüwüç biler, ýöne size merhemet görkezilmez soň. Eger özüňizi gaty gurup alyp baran bolsaňyz, kanundan çykyp, hasan meter urup ýenjip pitke edip onu ýazatdyr edýän bolsaňyz, ýaman akyllyja boluň, size merhemet görkezilmeýär wara. Size lişni görkezilmeýär merhemet. Men hemme organ işgärlerini bir kese saljak gelýäni, siz eger şu oglanlary, äkidilen oglanlary azar berip, urup ýenjip,
şolar kösäp onu ýazat edýän bolsaňyz, siz şoň 10 hissesine taýýar bolun. Men size aýdyn 10 hissesine siz ölmeýäňiz, men size aýdyn. Öldürmeýäs sizi. Öldürmäjik. Sizin öz ýaşadanyňyzy Allahan ýaşadar sizi. Gata akylly hereket ediň bolýa. Tagam araba jegellap dur ýurdun içinde özüňiz görýänsiňizdirlay. Adamlaryň nägeleligi, adamlaryň uje doýanlygyny özüňizden bilýänsiňiz. Bir 3 gün bolar da ayağa galar, ondan soň giç bolar. Siz pikir edýänsiňiz bolmaz diýip. Bolýa 100% bolýa. Çünki bu zatlaryň ahir hukman geläýmeli bir gün. Hemme zadyň soňu bar. Hemme zadyň soňu bar. Sen gurban bolýaň bir ömürlük däl. Serdaryň ömürlük däl. Olaram adam Allah Hudaý halasa Allahjan hiç kimde ýok keseli berer danymjik keseli bilen alyp gider. Allah'ın eline o zatlar. Haýsyňyzyň saglygyňyz öz eliňizde. Aýdyňany? Haýsyňyzyň saglygyňyz, janyňyz öz eliňizde. Ol jadaly hünjüdäki kino ýaly janyňy bir çüýşe salyp bir ýerde gizläp goýanyňyz barmy araňyzda? Hani? Şu çüýşäni tapmasalar men ölemok, men janym şu çüýşäň içinde diýip şey diýip bereniňiz barmy? Ýok. Hemmeňiziň janyňyz we saglygyňyz Hudaýyň elinde. Awa. Tak što hemme zadyň soňu bardyr, onu ýatdan çykarma. Rejimiňem soňu bardyr inşallah. Taraptarsın diye näme TÜİK'in kanunu näme garramak o? Garramak TÜİK'in kanunu näme? Ha? Näme garraman? Näme men ýaş bolmak aladanmamy ýa görmegi bolup täzen ölünjek aladanmamy? Serdaryňyz gawo, gurban bolýaňyz anha makyaj bilen otyr. Bam şoň ýüzünde nur. Bam şolun ýüzünde nur bam şolun ýüzünde. Adamlaryň gözünde oku bolsa atjak şeýle gaharly, ýigrenç we adamlaryň içinde şolara garşy. Kastumjal bar geýeniň bilen, ýa gaz tuktanyň bilen, ýa bir wezipede oturanyň bilen adam bolýarmy şo? Ha? Adam bolýarmy şo? Hawa. Berdimuhammedowylaryň getiren ýurdy haşy adamlar Candy bay para vereniň üçin köp sag bol, çok ýardym etdiň, Allah senden razy bolsun. Candy Baydan pul dileşip gören halk bolluk bolýan utanman ýene nädip şu taýda arka dämdiň jan täwelsin diýäňizi. Nädip sal üçin Raman diye seninkiden oňaday olaryny ur sen ýaly gaçyp gelen oklar diye. Nädip götüňiz berbilýäňiz ya? Erkekçe ýüzüňiz açyp gelbiljeňiz bolsa men aljak. Ýüzüňiz açyk gelin öňe. Maňa o beýin arenda geleniňiz gerek, maňa arenda beýin gerek. Maňa ýüzüňiz açyk geleniňiz gerek. Bu sizi halkam tanasyn. Nädip halk şu Candy Bay diýilýän bir tanak maşenlikden pul diläp beren ýagdaýda bolýan utanaňyzokmy? Han gazaklar şey diýip berenini gördüňizmi? Ýa özbekler, ýa Azerbaýjanlylar şey diýip berenini gördüňizmi? Aýdyň o ýekejetin o. Haýsy ýurt şey diýip bere o bir tanak Candy Bay diýip bir maşenlige pul beräý diýip ýalbaryp $10,000, $20,000 hiçden pul almadyk. Diňe pul berjek diýip allap ýör. Biziň halkymyzy dilekçi gedaý biz. Ýurdumyzam gedaý, halkymyzam gedaý. Nädip şundan soň gurban bolýan götüne girip bilýäňiz? Ey çort ejeňiz keýinler. Çort ejeňiz keýin siziň wara. Kuy pilot ejeňiz keýin gandonlary. Söwmäýän bolýan wara. Şular ýalyk ýagdaýda da şu hakikaty görmän ýene gidip şolon gün göterýäňiz da. Erkekçe ýüzüňiz açyk gelin o. Gelseňizem. Gel şu taýyk ýüzüňiz açyk gelin.
Ağzına bak melekleri dil getirme. Kim melek kim? Kim melek? Kurban olayım ulan serdarın melek mi? Ya siz yal çortları dünyaya getiren eceğiniz melek mi? Men düşünem o. Kim melek? Siz yal huy pilot gavnolar getiren eceğiniz melek mi? Eceğiniz, sizin eceğiniz ecede bu türmeye girenin ecedi ece değil mi? Ha? Çağasını türmede gözlap görünün ecedi ece değil mi? 38 bin tane türmedeki adamların ecedi ece değil mi olun? Hı? Olun hemmesi bir kanun alın, köpsü bir kanun. 70% olun bir kanun otuyor. Organ işyerlerin davay pul ver sana göy verecek bolmadı. Basacak sen deyip, korkudup, urup, yencilip, pıtka bilen basılan adamlar ağlar. Boyun almadıklarım öldür yanadın hadinonun neme talip paylaştı. Jitnikov'da urup öldürdüler. Boyun alman için öldürdüler. Belki girenden köpsü ay borlay ölünümden türmede yaşanım bir hasap dip girendirler. Ya bulun içinde bir kanun basılanın sadece var yurdun içinde. Organ işarlan siz näme kazım olur, adalet mi olur, eyyem onu urup boynuna alır. O hani o kadiyet, nerede o kadiyetin kararı olmalı ya mümkün. Hı? Tak što Alişer bilen Abdullah'a meceti ece. Ana täze uly jemiz ağlap video çekdi. Murat Düşenfin ejesem eje. Sizin ejeniz eje bolşy ýaly. Düşdi. Şoň üçin maňa wara bu taýda hemme ejeler nämedir diýip maňa ertek okumaň wara. Men adalet uğrunda hakikaty aýdyp bilýän, hakikatyň tarapyny durýandary men adam hasaplaýan. O beýlekliňiz wa ýallaky, taşşakçy. Men gözel şauli wa nädip eje diýen men. Cemal Saparwa men nädip eje diýen? Nädip eje diýmel oňa? Cemal Saparwa nädip eje diýen men? Dünýäň türkmen başa sen beýik diýip gördü, bugun kun Gurban ula sen beýik diýip gör. Dün ollu beýik, bugun seniň diýe beýik. Gahrman adyny alyp görler. Bilemok yani ejeňizde dil ýetiremde eger ejeňizi parwan gödöňüne tutýan bolsaňyz Cemal Saparwan ejesini sikeýin. Gözel Şaulýan ejesini sikeýin. Öyle. Şoň ýaly adamlar gollaýanlaň ejesini sikeýin. Haram bir toparlar. Assalamu alaikum. Öyle. Salam. Olmaz. Şükür Hudaya, boğumuz var. Tamam. Cemal Saparwa götürüldü maymun diye. Nädip şu ya yurdumuzda şular ýaly maskaraçylyk bolup durka da nädip şu haramdada berdim Muhammed falan ýanyna durup bilýäňiz utanman. Nädip durup bilýäňiz adamlar? Nädip durup bilýäňiz? Berdim Muhammedowlaryň ýanyna şundan soň nädip durup bilýäňiz? Can Dubaya ya pulyal var duran halkymyz waka şu yurdumyzyň krizisini görkedi ýaşol. Adamlar yurdumyzyň kynçylyk, kyn ýagdaýdadyny görkedi ýa. Öyle Alişer Ağdırlardan haber yok mu? Yapayda kamera. Yok. Yok, resmi ağızdan hiç ile haber yok vatandaşlar. Yani men bilýän Türkmenistan akitdiler onu wara 100%. Türkmenistan akitdiler vatandaşlar wara. Türkmenistan akitdiler onu men bilýän onu. Yani resmi ağızdan aýdan oklar. Şoň üçin biz resmi jogaba garaşýar. Resmi jogaba garaşman biz hiç açanam bulary neme edemdik. Resmi ağızdan hiç kimden jogap yok. Advokat buyur diyeceğim. Dün protest ettiler göç idaresinin öňünde şu sığınmaçylar akitýänligi barada. Şo taýda Alişer bilen Abdullah'ın artyklarym geçdi. TikTok'da iň soňky oýan videomu görün şu kanalymda. Görün vatandaşlar soňuna çenli. Alişer bilen Abdullah'ın akidilenem agdarly şo taýda. Beýleklerem agdarly.
O protest edildi. Türkiye'deki göç idaresi başkanlar tutuklanmalı. Men pikirimçe şolar tutsak edilmeli. Gater ve cinayet edip otururlar. Türkmenistan bilen işleşip sığınma başvuran adamları sığınmasını atkaz edip soňundan men ha türme ya Samsun İdare Mahkemesi aýdydy bunu sığınma berjek geldi çünkü dedi tutsak edilecekdiğine neme yok dedi, delil yok dedi. Onu alışverişini aldılar, nirdi onu? Bu ejenskенler var, действительно конкретно vatandaşlar. Konkretno zalimler öňe vatandaşlar. Zalimler gatyn öýtdiler o. Bu adamlar ýagşydadylar. Hemmeňiz görüşe çağırýan o. Ýagşydadylar görüşe çykmasaňyz zalimler öýtdiler. Konkretno bularlan gidişmeli. Aydın aydın. Dur Sultan, sen bilen tarih. O hain walla soňky dowr bilen yok muny. Ol tarapyny ütgetdi soňky dowr. Gurban ula deýişli videolaryny aýyrdy. Uşa soraw beriň sen özüne sen näme aktivist dämidin aýtenni näme üçin oňa deýişli videolaryny aýyrdyň diýip. Kanalyna videoam bar da görani. Ha? Görüşmesin goýda olunny. O tarafa geçdi. Allah'ım rahim fitaýno Aleksey Navalny diýilen haram nimeni patrioty hain ulan edip göre. Men paylaştım screenshotlary, tutnamalary. Sen şu Allah'ım bilen bile görnýän adamyň bu adam bolup bilmejegini bilen goýmyndy. Bu adam bolsa Dur Sultan Taganyma bu aktivist, vatansever, patriot bolsa Allah'ım ýal gavno predatylyň ýanynda durmazdy. Hain bir toparlar. Satın alındı. Doğru diýen, satın alındı näme etdimi? Tak što ya vatandaşlar men düşünem ok bara. Tekeme boy ya payda tesin o. Bilýeş, ýani diýeňiz maýo, ya bilem ok. Girdiň mi efire? Sıradu mikrofonuň yap. Sıradu. Senden bize ziyan gelmesin. Pikirimizi, ünsümüz bölme. Innik saparam alam ok men sizi. Şunu ýaletseniz. Yani men düşünem okdara o. Şu ýola çykdylar hawa. Ejizlen ýerine dawasyny satjalar. Hani sen görüşýärdiň, vatansewerdiň, patriotdyň, dälidiň sen. Sıçak zıvvetdiler. Menden size maslahat şunni kim Allah'ım radyň ýanynda durýan bolsa şolaň hiç dem gowy adam dälir men size 100% aýdym. Şo haramly adamyň ýanynda kim ma bolsa şol adamlardan hem şüpheleni veriň. Çünkü ol adamynyň diýen goýan zatlar ortada. Eger özüm patriot bolsam men jaňa edip sorardym. Näme üçin muny ýalak diýdiň ýa-da muňa näme üçin muny ýal diýdiň diýip sorardym. Eger şonu edip bilmeýän bolsaňyz onu siz hem şondan ütköşük dälsiňiz bara. Vatandaşlar ayağa kalmaly. Diňe şol. Ayağa kalmakdan başka variant yok. Türkmen halky ayağa kalmaly. Ayağa kalıp köşkü yürümeli, 5 velayet, 5 doğan olup, öz içimizdeki hainleri, dönükleri ayırmalı, arsalamalı. Vatan dönüğü Berdi Muhammedow deyip kasaplayan, çünkü Türkmen halkyny gater ve becera etdi, Türkmen halkynyň agdy birligini pozdy, Türkmen halkynyň içine fitne sokdy, tiraparazlyk sokdy. Şoň üçin men onu vatan haini deyip hasap edýän, şoňa gollaýanlaryň hemmeti vatan haini. Çünkü bu adamlar bular ýaly hereket etmeýärler. Bu adamlar agdy birligi pozmaýar. Velayetleri beýdip ikinji sort adam etmeýär. Velayetlerim gujoklar diýip. Sen 5 welaýatyň prezidentimi ýa-da sen Aşgabatyň prezidentimi? Sen de onu Aşgabatyň prezidenti bolsaň bolýar Aşgabatyň bilen. Mary bilen näme işiň bar? Balkan bilen näme işiň bar onu? Lewap bilen näme işiň bar? Sen diýip men Aşgabatyň prezidenti mundan beýlek bolýar onu. Biz marda özümüz öz günümüz görür. Öz ýagdaýymyza maçar. Ýöne ýerasty baýlygymyza degme. Eger onu ýaletjek bolsaň biz galan 5 welaýat özümüz öz günümüz görür. Sen Aşgabat bolla ýeke jödüň garada oturay gerek bolsa. O
sen prezident bolýan bolsaň, tutuş ýurdun prezidenti bolýan bolsaň, näme üçin onu tutuş ýurdu deňsereden ok? Olary sen Aşgabatda salan ok, propiska goýan ok, olary ýaşamana ruhsat beren ok, gezmäne ruhsat beren ok. Intap gezip görenler için bärde sen näme edip görürsüň diýip 50 manat jerime salyp görürsüň aha. Şundan beter tutnama gerekmi vatandaşlar? Sen ejeň Alihan, ejeň haramlada sen. Düşündüňmi? Sen ejeň sikenin haramlada. Bulok. Ejeňde söktürürsüňiz gelse ýazy beriň şonu ýazatdy. Ejeňde söktürürsüňiz gelýän soň ýazýansyňyz. Erkek bolýan bolsaňyz ýüzüňiz açyk gelin wara. Ýüzüňiz açyk gelin, men ýüzüňiz açyk gelmeseňiz men alam mokside. Ýüzüňiz açyk adam meni gürledýär. Ýüzüň açyk bilýärmi? Ilki gelýän arkadan tarapyndanmy sen ýa halkyň tarapyndanmy şonu aýdýan. Eger sen arkadan tarapynda bolýan bolsaň, onu gaýrat etdi ýüzüň aç. Misal üçin kim gelipdir şu wagt? King Lion. Salam King Lion. Gowmerdalaňyz. Oňa tuda şükür. Sen arkadan tarapyndanmy ýa-da halkyň tarapyndanmy King Lion? Men türkmen halkyň tarapynda. Türkmen halkyň tarapynda. Elbette. Bundan bir King Lion vardy, arkadan tarapyn çalyp görün. Şo dämsen? Şola sen? Men aýdýan türkmen halkyň tarapynda. Türkmen halkym Türkmenistanyň tarapynda bolsa menen Türkmenistanyň halkyň tarapynda. Indi sen pikiriňçe halk Gurbangulyň tarapynda durýarmy? Elbette. Elbette. Halkam Gurbangulyň tarapynda. Onda näme halk özüni köteýän adama aşyk bolup durlarmy? Nähil düşünmeli onu bu? Nädip özüni köteýän adama pasport bermegi köp görýän bir näme ýa welayatlyny Aşgabatda salmagy köp görýän adamyny halap bolýar. Nädip halap bolýar onu? Indi bir zat da halk halya da şonu. Sen halkyň ol öz zylýady, öz görüşi. Ine sen äder öz çağaçyklaň gowarýaňa. Sen çağalan, sen goňşuň gowarýaňa. Sen goňşuň, sen bir dostuň gowarýaňa. O deň dostuň. Ýöne sen dostuň men halammy? Halkyň halyanlygyna nädip kanaat getirdiň? Men ýurdum işine islenli adamdan sonra halyan diýip sonra ýok diýene hawa diýmek halya. Men luboy adamyň özüm halatdyryp bilýän, elime taýak alyp meni halyanmy diýip halamok diýse kellesine bersem olam, ýo men sen halyan diýip bilýär olam. Şonu ýaly bir halatdyrýan bolaýmasyn? Şolar ýaly edip halatdyrýan bolsa näme? Halam ýalnys adamdan kellesine bir urdan sen aýsyň ýaly taýak urup berýän. Serdar Berdimuhammed. Kimin kellesine gelip taýak urupdyr? Siktir danay bar, siktir danay dowanyň ikeniň çorty. Siktir git şu taýdan ejeň ikeniň gandony, ejeň agdyna ikeniň sen ýaly çortyň. Bilip hemme zady bilip durup dowanyň ikeniň zady taýak uran. O gady taýak urmaýan bolsa Alişerlen Abdullah näme üçin alyp dykdylar o taýak urmak däm şu gandon. Ejeň ikeniň gandony. Sen ejeň agdyna ikeniň. Bir ejeň ikeniň şu hökümet agdalsyn siz bilen aýratyn gepleşmeli siz ýallar bilen. Çort dowanyň skenler öldürmelem däl siz ýallar. O günüň aşagyna dowanyň sken ot ýygdyrmaly, arasaçylyk etdirmeli siz ýallary. Siz bara eşek ýaly edip, gul ýaly edip işletmeli siz ýallary. Türmäde basmalylar. Açyk dowany edip taşlamaly, şoň üçin de salmaly. Mudi işgär edip ulanmaly siz. Mudi işgär. O daway meni hala diýip alamasaňam kelleňe taýak bilen urmaly. Siz şu öňüşni ýazady gowarýadyňyz da diýmeli. O çort dowanyň ikeniň çorty. Ay bilet haramlarda ýeşäler. Näme diýip näme aýdaýyn o watandaşlar? Halkyň hemme kişiň görüp duran zadynam gelip ýalan sözleýärler o. Türkmenistanda diňe taýak bilen özüni söýdürip otyrar bu haramzada. Milisiýasy bilen, milli hokukçylygy bilen, organy bilen özüni söýdürip otyrar adamlar. Nujel göreňiz okşa zady. Görübem daja gelen olup halk şonu söýýär diýýäňiz. Ayağa kalmalı adamlar, başka varyantımız yok. 20 sene şenli az gallı vatandaşlar, 20 seneden soň çağırışlara başlayıp
Daşary ýurtdaky ýylleşlenmez ýyda gaýdyş nämäni başladyň, ökman ýydyňda gaýdyň watandaşlar. Ýyda gaýdyň watandaşlar, sentýabrda Türkmenistanda bolun. Sentýabrda Türkmenistanda bolun watandaşlar. Men size häzirden haýyş edýän. Muny diňe men üçin näl özüňiz üçin ediň. Geljekki çağalaňyz üçin ediň. Awa. Ayağa almaly adamlar, başka variant yok. Ayağa almaly, ayağa almaly. Diňe ayağa almagyň videolaryny paýlaşyň. Ayağa almagyň videolaryny paýlaşyň watandaşlar. Eger ayağa almagyň şu Türkmen halky indi şu ayağa almagy kellesine goýmaly. Başka variant ýokdugyny bilmeli adamlar. Biz diňe ayağa almakdan başka variantymyz ýok watandaşlar. 5 vilayet durşuna galmaly. Lewap, Balkan, Daşowuz, Mary, Ahal, barymyz Aşgabatda merkeze barmaly. Barymyz. Şu siziň gelmeňizi islemän üçin Aşgabatdy ýapyp otýar size. Siziň geläýmäň diýip gorkusyna ýapyp otýar. Gorkon soň ýapýar şu Aşgabatdy. Siz salmajak bolup. Ýöne siz maşinlaryňyza minip, traktorlaryňyza, tehnikalaryňyza minip bardyr bir kamazyňyz bardyr, kranyňyz bardyr, agyr tehnikalaryňyz. Münüňde sürüňde gaýdyň şondan Türkmenistana, Aşgabatda. Öňüňizde kim dursa, öňüňizde nemelerem geçip. Aşgabatda gelin, men size aýdyn bir sutkoda getenok. Berdim Muhammedowler gün postunu taşlaýar watandaşlar. Täze hökümet taýlamasak bolanok. Şu tupik şu wagt, Türkmeniň şu wagtky gelen ýoly tupik. Şu ýol tupik watandaşlar, tupikde dur. Şu ýoluň ýeketek çykalgasam, indi diňe öňe ýöremellänim aýyrmaly şu öňümizdäki böwedi. Öňümizdäki dagy aýyrmaly, dagy ýalak bolup duran bir dagymyz bar, öňkü dagymyz. Haram dagymyz. Awa. Watandaşlar, agdy birlik görkezeliň biram ayağa almagyň oýuna düşeliň. Diňe şonu pikirleneliň. Ayağa almaly, diňe ayağa almaly. Menini diňe efirlerde diňe şu zatlar aýtjak watandaşlar. Bundan beýlek bolgusa adamlar bilen jezelleşip oturjak gel. Biziň oglanyňyz ýetkiler berip dur. Alişer bilen Abdullah anam Türkmenistana äkidendirler diýip çaklaýar. Awa. Äkidilenem bolsa organ işärleri aýaňyzy deň alyň. Urýanam bolsaňyz sana urun, sana wam gaýtaryp berjekdigimiz biliň ýöne. Bilemok artyk majrak almaňyz da mümkin ýöne ýerine alaňyzlar. Watanyň ogullary olar. Munyň öňküler türmä saldyňyz. Murat Düşenfe näme boldy? Murat Düşenfe. Näme etdiňiz ony? Soragy toran soňa ma näme ýagdaýda saklap otyrsyňyz? Siziň 72 saatdan artık saklama hakkınız yok ha, kanun boyunca. Elinizde suutnama delil bolmasa 70 kemdal bilişime göre 2 suut 48 saat saklap bilýäňiz. Hanol Murat Düşenfe. İýunyň 13-üne çykmaly adamyny awgustyň 13-üne geç gitdi ha. 2 ay ber saklap otyrsyňyz ara haramzadalar. Türkmen halky ina görüň goşmaklary, ina görüň ayaga almak isleýänler. Galmaly diýenden, goşmak basyň watandaşlar. Ayaga galmakdan başga variant ýok diýenler. Ayaga galmaly diýenler. Lewap halky taýyn. Lewap halky taýyn diýär. Mar halky taýynmy, mar halky? Mary nähli, Mary, Balkan, Daşowuz taýynmysyňyz sizem? Taýyn. Allah ýalkasyn. Goşmak basanlar hemmäňizden Allah ýalkasyn. Biziň sanymyz gat köp adamlar. Şu taýdan ta görünmän oturanyň bir giden sanymyz bar watandaşlar. Gat köp. Gat köp oýnadamok. Men 3000 adam çyksa kaýly adam bolýan, 30.000 çykjak ýaly görýän bolýan. 30.000 çykajak ýaly. Men 3000 adam çyksa kaýl başda diýädim. Soň bilýän, soň köpelk gitjegini ýöne 3000 adam diýädim bolýan, 30.000 çykmaga taýyn watandaşlar. Göktepe'de taýýar, hazırız diýär. Görüň, arkadaň taşsaklary görüňüne. Arkadaň taşsaklary. Halk gurbany bolýan halana. Halk Berdim Muhammedowler halana.
Olar adamlaryň ýigrencini gazandylar, başga hiç zat gazanmadylar olar. Halky zor bilen taýaklap söýdirýärler olar. Halk hiç haçanam özüni taýaklap duran adamyny söýmeýär. Olu äderlikçe size şon ýal görünýän bolup biler, ýöne aýaga alan günümüz Yankal King Lion we başka ýazýanlar. Sizlerem şo wagt ýöne mertlerçe çykyňdan biz şo wagt şular ýala hereket etdik diýinde boýnuňyzy alyň. Halkyň öňünde ötünç soran. Ýüzüňizem tanadyň halka, iň bolmaganda bir tanap bir galalyň. Halkyň agdy birligi, halkyň azatlygy üçin görüşip görän wagtlary siz tersine görüşendiňizi bilsinler. Siz bilen iň bolmaganda gyz alyşyp gyz berişmesinler. Siz ýal çöp düýbelerden. Siz ýal zaýalar bilen gyz alyşyp gyz berişmesinler iň bolmaganda. Ştoby siz ýal ýene bir zaýaň bir döräýmesinler. Boy sizin eden zadyňyza diňe siz däl sizin öz çağalaňyzdan jelasyny çeksin. Iň bolmaganda şo çağalaňyz size diýip ýüzüňize bassyn. Kaka näme etdiň bizi diýip. Ece näme etdiň bizi diýsinler. Ana, Mari Levap. Malades. Balkan taýyn, Levap taýyn. Daşowuzam taýyn men bilýän, Daşowuzyň oglanlaram bar. Aşgabatdan bar watandaşlar, Aşgabatdan bar. Men bilýän Aşgabatdanam gatykän adam bar bir de goşuljak. Aşgabatdan taýyn, Aşgabatyň öýde wapşe widar. Velayet adamlary şunu diýämiş. Velayetin adamlary. Aşgabatda bar gidip gelýärler. Ey bu Aşgabatlylar ne edip ýaşaýakar ey bu taýda diýýär. Velayetinkiler. Ey buloň özü ne edip ýaşaýakar ey diýär. Ýaşar ýalak däl o taý diýär. Men ne ikun bar gaýdamda diýär. Bizar bolup gaýdan o diýär. Dokumentin göreýin, maşin gadagan, o taý gadagan, bu taýda durmak bolanok, o taýda düşürmek bolanok, parkovka gadagan, öýüň öňünde maşin goýmak bolanok, şu gadagan, bu gadagan. Bular ne edip ýaşaýakar diýär o Aşgabatlylara. Так что молодец vatandaşlar. Nidine ayağa almalı vatandaşlar. Başka nememiz kalmadı. Nuri meten ejen gawruna video çekecek garaş. Ejen gawruna. Dezenfeksiya. Arkadaşım sen ya halkın karşısından mı? Ejen gawruna diýen men video çekeceksen ejen gawruna diýip bolan. Men ejem Allah'ın kulu. Men ejem Allah'ın kulu. Düşündüm. Men ejem götürüş şey vatandaşlar. Dezenfeksiya yankı Dursultan bilenen bile oturup gurun edýän oglan şu. Dezenfeksiya yankı Adat Kayıtbayewiň efirine şu Adat Kayıtbayew, Dursultan Taganowa bilbil eleşýän adamlarna seredin vatandaşlar. Yankı dezenfeksiya bilenen oturup bizi ýamanlaýarlar. Adat Kayıtbayewiň efirine vatandaşlar. Görün. Men ayağa almalıyımdı ot bişen adam. Hakiki yüzün açtı şu ot. O taýda oturan olup odan görünler edi otuyup kalar. Görünler maňa uğratdylar. Ene Dursultan Taganowaňam hakiki yüzü ýene ýankyal haramzada bilen bile oturup pikir alyşyp agam bolşy oturýarlar. Dezenfeksiya. Sen ejeňiz keň haramzada düşündiňmi? Men ejem men o üniversite boldy. Dünýäni terk edende. Olursa Allah'ın yanına gorawda sen onu hiç adam edebilmersin. Düşündüňmi? Ýöne takten weten ýalaklar soňgy ýetip gelýär. 5 velayet ayağa kalmaly vatandaşlar. Yürüyüş bolanno 5 velayet 5'iňizem gayrat edin. Balkan tarapdan, Daşow tarapdan, Levap, Mari, siz ikiňizden bir gapdalan bu tarafa. Öňüňizde näme bolsa ne dün gördüňiz fil. Fil näetdi nohurda fil. Filial olmalı vatandaşlar, filiali. Fili halkın gücü, filin gücü değil ya şoň üçin. Halkın şolar ýal gücü wa vatandaşlar, siz filial bolup bilýäňiz o, akyp bilýäňiz. Bir akan wagtyňyz bilýäňizmi, öňüňizde durup biljek bolmaýar men size aýdaýyn. Durup göräýsin. Filin öňünde durup bolýarmy, filin öňünde? Bolanok vatandaşlar. Biz şol ýal fil bolmaly. Ras Alişerlen Abdullan alyp giden bolsalar, şu haramda adaları ayağa kalk görkezeliň vatandaşlar. Akidipdirler ýaly şolonky. Şolary ayağa kalk görkezeliň, fil bolaliň. Şolon türmedäki oglanlary biziň özümiz elimiz bilen gapysyny açyp çykaralyň. Şol oglanlary.
özümüz çıkaralım türmelerdäkileri. Oğudan nepede yatanlar var, vatandaşlar. Gatygy inançly. Yok, habar yok. Hiç yerden resmi ağızdan cevap yok. Yani biz şakliyat akidendirler deyip. Akidelendir o Türkmenistan'dadır o. Mana yazyalar ondan bundan yazyalar liçkadan ağam ayın 20'sine getirdiler deyip. Diýerler ýöne bilemok. Halkın güýji fiilin güýji bolmaly vatandaşlar. Gördüňiz-ä Nokorogodaky fiil bol, nähilek fiil. Ödüm bir kiçirek fiil ýöne fiil bolan wagtyň öňünde durabiljek ýokdur. 5 vilayet taýin bolalım inşallah. Öňümüzdäki 20 awgustdan soň, ýok 20 awgust günü däl vatandaşlar. 20 awgustda çenli bir jogap bar aşağı. Aýag almak günü 20 awgust däl. Biz oň üçin aýratyn bir gün aýtjak. Biz 20 awgustda çenli Türkmenistanyň prezidentine soraglar berdik. Ve bu zatlaryň jogabyny bermegini isledik. Kenide çenli jogap ýok, absolutno edip gören işlerine halk hükmünde bir soradık, halkın vekilleri hükmünde soradık, jogaba 20 awgustda çenli garaşýar. Şu soralara jogap bermeýän bolsa, o значит biz aýag almaly bolýar. Köşke tarap öňüne köşke baryp şu taýda şu soralar bermeli bolýar. We postuňdan git diýip halk bolup talep etmeli bolýar vatandaşlar. Mirni ýagdaýda. Allah'ın beren yumruğu bilen, Allah'ın beren gahar gadamyz bilen alyp getýär vatandaşlar. Ondan hiç şüpheňiz bolmasyn. Olu eline yara galmalyýan we olýan ýok vatandaşlar. Onu al provokasiýa gitmäň, giden gidok onu Allah'da. Näme etjeksiňiz olu? Öňüňde çykjak eskerem sen biwuna esker biriniň çağasa olu. Olum size o katıp bilmeýär arkaýyn bolun. Siz mirni bolun, mirni ýürek bilen baryň, fiiliýalak bolup baralyň, bolýar şoň ödem ýetik vatandaşlar. Biziň aramyzda goşuljak organyny, waýanysyny bir giden adamlar bar. Eger şu halky görse 100% tarapyny ýetkedýärler vatandaşlar. Siziň ýanyňyza geçýär olaram. Ofitserleram, polisiýaň ýol başçylaram siziň ýanyňyza geçmäge mejbur bolýar. Siz fiiliýal bolsaňyz. Şoňa taýýar bolalyň adamlar inşallah. Rastak bular Alşer Abdullah we beýle oğlanlar türmädikken bolsa, gelin şolaryň özlerini halk bolup aýaga alyp türmädik görkezeliň. Bolly bestir vatandaşlar, biz haçan açenini bulan edenetliklerine boyun olup oturmaly, ha? Kanuna laýykmyş ol. Bir iki tane sığınmaçyny Türkiýeden siz alyp gaçjaňyz, kanuna laýykmyş ol. Däl, onu diýmek siziň nesip bolsa öňüňizde. Vatandaşlar, öňüňizde taýýar bolalyň. Taw bolun, maňa ýazdyňyz şu wagt aşakdan Balkan taýyn, Lewat taýyn, Mary taýyn diýip taw bolun Allah ýalkasyn. Men siz aýdyn Aşgabatyň özüm taýyn vatandaşlar. Aşgabatyň öz halkam, yerli halkam ýadady şu rejimde. Hemmemiz ýadadyk. Türkmen halky diňe aýaga almaly pikir edeliň, diňe aýaga almaly, aýaga almaly vatandaşlar. Başga variantymyz galmady. Diňe Türkmen halky bolup aýaga almaly vatandaşlar. Sondan başka da variantımız yok. Vatandaşlar men efir açtım. Akşam rağam açarım. Efir yapmak istedim. Ha. Berde bir komentar yazıp da şuna cevap vereydi da. Alparslan diyen birisi. Näme ýazypdyr? Men efir yapacak vatandaşlar, canınız sağ olsun, sağlıkta görüşelim. Allah can, öňümüzdäki günlerde Türkmen halky aýagalar umydy bilen häzirlikçe efir yapýan, akşamrak işleýärek ýene açjakdyr. Bugün anlaşan 5-nji gün, her wagtky däp 5-nji gün we 6-njy gün bilen efirlerimiz hökmany suratda bolýar. Netip bolsa Nura aýaga alýan çakyr gün her saat efire dagam diýär. Bolýar netip bolsa. Akşam Türkmenistanyň wagty bilen 9-10-dan soň inşallah ýene efir bolar. Ewa. Şutaýdan paltalap çykaýyn bir näçe sansyny. Dur Sultanyň amy bilen näme işiňiz bar o samsyk çorto. Men ýigrenýän şu ganjy ýöne olar ýalan bilinden aşağı gurmaň o.
On amma bilen näme işiniz bar, o çok. Öz eçeň amyny iskadyp görkezdiň ki, siz tagam eşeňizi gurban ol sikip gör bolun gelip ýene başgalankin soraýaňyz eşeňiz gurban ol sikip görer arkadan taşşaklary. O arkadan taşşaklar bir topar. Size merhamet gutorda ony bara. Türkmen halky ayağa galan güni siz görýän vatandaşlar bilden aşağı geçip uğradylar, ejizler, pituk ejeňizken haramlary. Pituk doganyň kenler. Ejizlemäň owan ýaly. Mertlerçe görüşüň o. O. Meniň aýdan sözüm argument tapyň o. Bamy argumentiňiz? Aýdan zadyma. Diýen sözleme, faktlarma, Türkmenistanyň adalatyň ýoklugyny, prezident bolýarmyş, 5 vilayet gujokla bilmese. He? Şu sözleme siz argument tapyň, o tapýan bolsaňyz. O bilden aşağı başga bir ýer bilen oň bilen. Men ýigrenýän şoganjygy. Ýöne maňa bu taýda gelip oň bilden aşağı urmak gerek gel o başga bir ýerine. Samsyk doganyň üstüne çortlar bir topar. Bolýa vatandaşlar, janyňyz sag bolsun. Salykda görüşelim. Daway. Akşama efir açar.